الحمد لله الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركع سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود صدق الله مولانا العظيم Aziz gadyrly, hormatly, muhlis, mutedeyyin musalman biraderler we belent günüň resanlaryň tawassuty bilen taryhy islamy diňleguçi muhlis, mutedeyyin biraderler bul mejlisde huzurlaryňyzda Taryhy Yslam we Siraty Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhunyň kyrklenji bahşy, kyrklenji dersi huzurlaryňyzda beýan bolmaly. We bul beýanymyzyň mowzu we ynwany Fethi Hira barada. Yrakyň Merkezi mantykasy ki benami Hira, şol mantykanyň özi Leşgeri Islam we Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhunyň fidakarlygy, jannysarlygy bilen Allah subhanahu we taalanyň fathu nusraty bilen fetih boldy. Islam piruz boldy. We küfr-u şirk, mejusyýet-u nasranyýet, leşgeri şeýtan maglub-u mahzum boldy. Kablan eşitdiňiz ki, Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhunyň Fermany Ebu Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhuga ýetişdi ki, Hirany muhasyra ediň we ähli Hiranyň mukabalasyna jihad ediň. Hira fetih bolsun, merkezi we muhim ýer we ondan soň Eýranyň serhadatlaryna we Eýranyň Farsyň özüne hüjüm etmeklik, onuň mantykalaryny feth etmeklik asan bolar diýen fermanyň özi Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala ýetişdi. Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu leşgeri islam bilen hereket etdiler. Hiranyň umumy reisi, walisi Banami Marziban Azatbeh diýerdi ki bul öz mukaddamaty leşgerlerini başumuly öz daýaw başujaat ogly bilen iberdi. Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu ýolda olary mukabele edip katl etdi, öňki mejlisde huzurlaryňyzda beýan boldy. Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu Marzaban Azatbehiň mukaddymaty leşgerlerine we hamçynan ogly bilen iberilen leşgerlere şikest berip, Hira tarap hereket etdiler. Wagty ki Marzybanyň özi habar tapdy we eşitdi, ogly hem katyl bolan, iberen leşgerleri hem şikest diýen, Munuň ýüregine gorky geldi. O aýtdy ki, eger men bu ýerde dursam, imkany bar ki, meni hem katl etseler. We şo wagtda Imperatory Fars u Iranyň padyşasy ki Urduşir te bul hem wafat etdi. Munuň habary hem Hira ýetişdi. Ana şul bahana bilen Marzaban Azat behiň özi, özi we başga Farsdan gelen leşgerleriň komandanlary bular bizler Urduşiriň jenazasyna iştirak etjek, bizleriň padyşamyz wepat edipdir, Kisraýy Fars diýip, Şuny bahana edip bular Hyradan gaçdylar. We ahli Hyrany bir azrak serdarlary bilen we kumandany jeňleri bilen leşgerleri şo ýerde goýdular u ketdeleriniň bir azraklary bular Başumuli Marzibany Azatbeh bular Eýranyň paýtagtyna tarap padyşanyň jenazasynda iştirak etmeklik üçin bular gaýtdylar. Hazreti Halid ibn Welid radıyallahu ta'ala anhu leşgeri İslam bilen bardy. Baran ugra tamamy leşgerlerine ferman beripdi ki, hiç bir tawakkuf etmän hüjüm ediň. Tört taksym edipdi leşgerleri. Ýokary aşagyndan, şamalu junubyndan, tört tarapyndan baryň, duşmana wagt bermän hüjüm ediň. Ýa Allah subhanahu we taalaň fathu nusraty bizlerge nasyp bolar, ýa jamy şahadat nesip bolar diýdi subhanallah diýin bawazy bilen. Hazreti Halid ibn Walid radıyallahu taala anhu tamamy leşgeri islam bilen Hiranyň çar tarapyndan hüjüm etdi. Bir azrak wagtlap jeňgi magluba, gaty uruş, gumsan uruş şuru boldy. Bil-ahyra duşman şikest diýdi. We bul serdarlar, kumandany jeňler ki her kaýsynyň özüniň alaýda-alaýda kalasy bardy, şol kala tarap gaçdylar. Katyl bolanlar katyl boldy, esir bolanlar esir boldy we galanlary hem gaçyp, kalalara baryp, girip, içerden derwezelerini bentlediler. Hazreti Halid ibn Welid radıyallahu taala anhu leşgeri İslamyň sypahsalarlaryna aýtdy ki, galalary muhasyr ediň diýdi. Ta wagty ki teslim bolmasa muhasyrany goýbermaň diýdi. Hazreti Zarrar ibn Azur radıyallahu tanhuga aýtdy ki, Sen öz neperleriň bilen Kalaýy Abyýaza barganyň diýdi. Ki o ýerde Aýas ibn Kabiseý Taýynyň özi şol kalanyň reisidi. Hazreti Zarrar ibn Hattab radıyallahu taala anhu bir başujaat, bagaýrat, dilir, başahamat mujahitdi. Bularga aýtdy ki sen öz neferiň bilen Kalaýy Adasige barganyň diýdi. Ki ol kalanyň reisi Adi ibn Adi Abbadite. We hamçynan Zarrar ibn Mukrin radıyallahu ta'ala aýtdy. Sen bardanym kasry Bani Mazyny muhasyr et diýdi. Ki o ýerde Hira ibn Akal diýen serdaryň özi mukarrardy. We hamçynan Hazreti Masna ibn Harisa radıyallahu ta'ala aýtdy ki, sen bardanigim Kalaýy ibn Bakilany muhasyr et diýdi. Ana bul kalada has ketdeken reisi Hiranyň Amr ibn Abdulmasih Reisdi we şul galanyň eýesidi. Şul tört ketde galaga tört komandany leşgeri islamy mukarrar etdi, baryp muhasyra ediň diýdi. We Hazreti Halid ibn Welid radiyallahu taala anhu özleri Hiranyň paýtagtyny Marzaban Azatbehiň jaýyny tasarruf edip, onuň daş-töwereklerini kontrol etmäne başlady. Bil-ahyra leşger-i islamyň özi galalary baryp muhasyra etdiler. Hazreti Halid ibn Welid radıyallahu taala anhu bularga nama iberdi. Aýtdy ki, ýa musulman boluň, ýa jizýe teslim ediň, ýa uruşa amada boluň. Allah Taala ýa bizlere fethu nusratu kamyýaplyk berer, ýa jamy şahadat berer we sizler kamyýap bolarsyňyz. Uruşa amada boluň. Bizler ta wagty ki şul üç işiň birini etmeseňiz, wapas yzymyza gaýtýan adam däl diýdi. Subhanallah diýiň babaji bilen. Içerden owwala-ha jogap geldi ki bizler üçlenjisini kabul etjek diýdi. Uruşjak sizler bilen mukabil etjek diýdi. Ne musulman boljak, ne jizýe berjek diýdi. Bir ahyra uruşdylar, içeri tarapdan andaht etdiler. Barja aslahalaryny, oklaryny istimal etdiler. Ahyrynda ellerinde hiç zat galmady. Mujahidler, leşger islamlar mukawumat etdiler. We bularynyň özi muhasarasyna dowam berdiler we her kança gurbanlyk berdiler, zahmet we koşuşlary berdaşt etdiler. Bil ahyra kaladakylar hem maglup boldy. Soň kaladan Amr ibn Abdülmesih Kalaý ibn Bakyladan ýokary çykyp, belent awaz bilen gygyrdy, Eý, musulmanlar, yslamyň leşgerleri we serdarlary, bizler uruşda pes galdyk, bizler ikilenji sizleriň peşnahadyňyzy ki jizýa, jizýany bizler kabul etjek diýdi. We uruş goýulsyn. Iki lek teňňe bizler betawry hadiýe sizlere berjek, ondan daşary hem kança iki jizýe bizleriň üstümize goýsaňyz, jizýany kabul etjek diýdi. Allahu ekber diýiň bawazy belent. Garaň islamyň Leşgeri Yslamyň şan-u şöwketine ki aýny Medineden baryp, Yrakyň Hire diýen mantykasyny baryp muhasere etýär. Gerçi amparatury zaman tamamy salaý sakile we hafyfalar bilen musalla, tamam tejhizat-y nizamileri mükemmel, amma bularyň kalplarynda Allah subhanahu we taalaň muhabbeti bar, arkasynda Perwerdigarymyzyň himaýaty bar. Gerçi ellerinde köne aslahalar, amma her kaýsy bir ketdeken atombam şekilde olarga syýasat we rob taşlaýardy. Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Bil ahyra Hazreti Halid ibn Welid radıyallahu taala anhu neferlerine aýtdy ki, indi uruşa bend ediň diýdi. Bular jizýa amada boldular diýdi. We bularyň jizýa amada bolmaklygyna ýene bir sebäp şuldy ki, kaladan daşardaky merdimler, dagyň köweginde ybadat edip ýören rahyplar, dehkançylyk edip ýören, dükandarçylyk edip ýören, bir ady zindergi edip ýören merdimleriň özi gygyrdylar ki, Eý ahli kalalar! Sizler hem bizler bilen hemsaýa, kowum, inaga, sizler kala baryp, özleriňizi mahfuz sakladyňyz. Bizleri hatyň ortasynda, uruşyň içinde, oduň içinde goýduňyz. Eger uruşy bes etmeseňiz, teslim bolmasaňyz, bizler musulmanlara teslim bolup sizleriň mukabylyňyza uruşjak diýdi. Subhanallah diýmek wajyp. Sizler gala girseňiz-u, bizleri meýdanda urşuň arasynda, oduň içinde, hatyň ortasynda goýsaňyz, bul nä rakam kowumdarlyk we ynagadarlyk, bul nä rakam gaýrat-u şahamat, tamamy millet dad-u ferýat etdi ki, bizler bul urşuňyzy kabul etmeýeris diýdi. Bil-ahyra ähli galalar maglup boldy we bular teslim boldular. Iki lek teňňe nagta pul getirip Hazreti Halid ibn Welid radıyallahu anhuň öňüne goýdy. Bul bizler tarapdan tohfa musulmanlarga. Ondan daşary kança iki bizleriň gerdenimize salana, mahana ýa 6 aýdan jizýe mukarrar etseňiz, kança pul iki mukarrar etseňiz bizler bermeklige amada diýdi. Hazreti Halid ibn Walid radıyallahu ta'ala anhu aýtdylar ki, Sizler bawujudi şunça-ha uruşyp, bawujudi şunça-ha sizleriň içiňizde danyşmentler-u, alymlar-u, tejribekarlar-u, moýsefitler bolup durup, sizler nakam bolduňyz-u, tawant berdaşt etdiňiz diýdi. Kaşki musulman bolsaňyzdy diýdi. Garaň, jizýe berse musulmanlara pul hasyl bolýar. Iki lek teňňäni hem hediýe diýip getirip goýup otyr. Ýene aýda, ýylda gerdenimize kança ýükleseň bizler kabul diýip otyr. Amma leşgeri islamyň sipahsalarynyň zahadatyna garaň. Munuň yhlasu lillahiýetine garaň. Bularyň dünýadan bizarlygyna garaň. Aýtýa ki, sizler özleriňize tawand etdiňiz şul jüzýany kabul etmeklik bilen. Jüzýe kabul etmeseňizdi musulman bolsaňyzdy diýýär subhanallah diýiň bawazy bilen. Çünki Pygamberimiz ol şagirtlerine talim berenti ki, Hazreti Ali radıyallahu tanuga Gazwe-i Haýbarda aýdypdy. Galaýy Haýbar seniň eliň bilen fateh bolmaly. Amma eý Aly, owwal bile baryp uruşy şuru etmeginiň, duşmanyň mukabalasyna baryp owwal bile dawat berginiň, dawat berginiň, targyb we teşwik berginiň islama tarap. Eger birejik neferem seniň dawatyň bilen musulman bolup iman getirse, saňa dünýäniň gyzyl düýelerinden, gyzyl tyllalaryndan görä behter diýdi. Subhanallah diýiň bawazy bilen. Ana bul sabagy paýgamberlerimizden alypdy sahabalar. Şol jihetden Halid ibn Walid radiyallahu anh ol tyllalara garamady. Ol teňňelere garamady. Olaryň jizýe kabul edenine hoş bolmady. Amma musulman bolmadyklygy üçin Halid ibn Welid jigerhun boldular. Aýtdy ki, sizler özleriňizi tawand etdiňiz, nuksan etdiňiz. Hazarha neferleriňizi öldürtdiňiz. Ganlaryňyz döküldi. Tamamy aslahalaryňyz nistu nabut boldy. Şikest diýdiňiz. Ýene hem musulman bolman jizýe kabul edip otyrsyňyz sizler diýdi. Afsus sizleriň hallaryňyza diýdi. Amma olaryň hemmesiniň ýüzleri aşakdy. Çünki gaty islamdan mutanafirdiler, islamdan aşina däldi. Hakykatdan agahiýeti ýokdy, şol jähetden olar jizýany kabul etdiler, o musulman bolmadylar. Hazreti Halid ibn Welid radıyallahu anh aýtdy ki, ahdnama ýazylandan soň, ahdnama ýazyp berdi bularga, sizlerge hiç bir garaz ýok diýdi. Janyňyz, malyňyz, awladyňyz, ýeriňiz, howlyňyz hemmesi mahfuz diýdi. Her kimiki hijret etse bizler bilen Darul Islama tarap gitsin, her kimiki şu ýerde ýaşasa bu ýerde ýaşasyn. Maksat sizler jizýany kabul edip, teslim ki bolduňyzmy indi sizlerge hiç garaz ýok diýdi subhanallah diýiň mawazy belent. Soň şu wagtda mutawajjih boluň. Şul Amr ibn Abdul Masih Bir gulamy bilen we başga serdarlar sulhnama ýazmaklyk üçin Hazreti Halid ibn Welidiň ýanyna gelipdi we ýanynda musalla neperleri hem bardy. Hazreti Halid ibn Welid radıyallahu anhuňa musalla neperleri hazyrbaşlary amada bolup durdylar. We munuň gapdalynda bir halta bar. Allama Ibn Kesir rahimehullah, Allama Ibn Hajar Askalani rahimehullah bu rowaýaty nakyl eden. Sorady ki Halid ibn Velid radıyallahu anhu bu haltada näme bar diýdi. Aýtdy ki bu haltada Amr ibn Abdul Masih aýtdy. Bu bu haltada bir şişe bar. Şişäniň içinde bir näçe katra zäher bar. Bul zaharyň eseri şunça tiz, bul zahary agzyňa saldyň, adamy katl etýär diýdi. Hazreti Halid ibn Walid radıyallahu anhu sorady ki, Muny näme üçin alyp geldiň diýdi. Amr ibn Abdul Mesih aýtdy ki, Bul zahary şunuň üçin alyp geldim diýdi. Mabada eger sizler gepiňizde durman, Bizleri esir etseňiz we bizleriň neperlerimizi katl etseňiz, bizleriň teslim bolanymyzy kabul etmeseňiz, gözümiň alynda kowumlarymyň katl bolanyny görmäýin diýip, şuny içjekdänigim hutkuşlyk ederin diýip, şonuň üçin alyp geldim gapdalymda diýdi. Amr ibn Abdülmesihiň özi aýtdy. Hazreti Halid ibn Walid radıyallahu anhuň ýüreginde Allah Taalanyň yşk we muhabbeti Kamylty, Allah Taalanyň kudratyna. Perwerdigarymyzyň yzzet we azamat we kibriýalygyna imany kamyldy. Hazreti Halid ibn Welid radiyallahu ta'ala aýtdy ki, al hany zäheriňi göreýin diýdi. Adam kuş zäheriňi. Zäheraha ta wagty ki Allah Taala'dan ferman bolmasa adamy öldürip bilmeýär diýdi subhanallah diýen awazy bilen. Zäher adamy katl edip bilmeýär. Duşman adamy katl edip bilmeýär. Jahanyň abar kudraty hiç kimiň bir janyny alyp bilmeýär ta wagty ki ferman Allahdan bolmasa. Ta wagty ki ajaly ýetmese hiç bir janly janawaryň özi dünýäniň hiç bir asbaby halakaty bilen halak bolmaýar. Al bäri zäheriňi diýdi. Şişäni çykaryp Hazreti Halid ibn Welid radiyallahu ta'ala eline berdi. Hazreti Halid ibn Welid radiyallahu ta'ala anhu şul duany okydylar. Bismillahillezî la yadurru ma'a ismihi şey'un fil ardy we la fis semâ we huves-semi'ul alim. Duany okydylar u zäheriň gapagyny açyp agzyna göterdiler. Naçe neferler çapalap baryp ýapyşdy. Neperleri hem diwarlara içmäň, içmäň! Amma barynçan zäheri gotardylar we içip goýbardylar. We Hazreti Halid ibn Welid radiyallahu anh öňküden hem göre daýaw boldy. Subhanallah diýin bu awazy bilen. Hiç zerre barabar tasir etmedi. Amr ibn Abdylmasyhyň gözi hanasyndan haryp çykyp gidenti gorkup, ýykyldy, bihuş boldy. Özüne gelenden soň, daş-töweregindäki serdarlaryna we neperlerine garap aýtdy ki, Bul adamlaryň emir-u reýisi şu rakam akyda we imany kamyl bolsa we şu rakam bularga bul eseri jahankuş Tasir etmeýän bolsa, bularyň mukabalasyna dag-u daşlaram çydap bilmeýär diýdi, Subhanallah diýiň bawazy bilen. Bularyň mukabalasyna bizleriň amperatorymyz, bizleriň Farsymyzyň tamamy saltanatlary çydap bilmeýär, teslim bolalyň diýdi. Teslim boldular, ahdnama ýazyldy, bilahyra jizýe taýyn boldy. Hazreti Halid ibn Welid radiyallahu anhu bulary azat etdiler we aýtdylar ki, Öz watanyňyzda ýaşasaňyzam ýaşaň, musulmanlaryň memleketine barsaňyzam baryň, janyňyz, malyňyz, ähli aýallaryňyz, zindegiňiz mahfuz. Bizleriň wezipamiz her kimiki musulman bolan ýa islamyň baýragynyň aşagynda jizýe kabul eden, onuň neňu namusu, izzetu, gaýratyny hifazat etmeklik bizleriň mes'uliýetimiz diýdi. Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Bilahyra ahli Hiranyň özi teslim boldular. Hazreti Halid ibn Welid radıyallahu ta'ala anhu bular bilen ahdnama ýazyşandan soň daş töwerekde başga ham dihatlarda, gyşlaklarda karýalar bardy ki, olaryň reisleri we olaryň arbaplary ta halaça teslim bolup geleni ýokdy. Hazreti Halid ibn Welid radıyallahu ta'ala anhu bir kança Mujahitleriň serdarlaryny başumuly neperleri bilen bul karýajatlara iberdi, Hiranyň daş-töweregindäki ol tort galadan başga karýalarga. Falaliş diýen mantyka bardy we hamçynan Bankyýa diýen mantyka bardy, Nahreýn diýen mantyka bardy, Tester diýen mantyka bardy, Rudistan diýen mantyka bardy. Ana bul mantykalarga Ki bular karýa ýat bolýarty, ketde-ketde karýalarty, häli o ýeriniň, o karýalaryň arbaplary, reisleri gelip teslim bolmanty, o ýerge sahabaýy kiramlaryň edermen şahsyýetlerini iberdi, Zarrar ibni Azur razyýallahu taala anhu, Mesna ibni Harise razyýallahu taala anhu, Kaka ibni Amr razyýallahu taala anhu, Busr ibni Abi Rahm razyýallahu taala anhu, Kutaýba ibni Nuhas, We hamçynan Zarrar ibn Hattab ana bul komandany jeňleri muhtalyf mantykalara iberdi, baryň we olaryň her kaýsynyň eline bir mektubnama ýazyp berdi. We bul mektubnamada ýazdy ki, Eý merdimi Hira, Hiranyň, Yragyň milleti, raýaty, ahalylary, Allah subhanahu we taala sizleriň şanu şöwketiňizi ýere urdy. Allah Taala sizleriň tamamy kufru, zulmu, sitemiňize Allah Taalanyň özi nistu nabud etdi. Allah Taala sizleriň ittifaklygyňyzyň içine ihtilal taşlady sizleriň kufru, şirkligiňiz sebäpli. Allah Taalanyň leşgerleri sizleriň kalbyňyza gel gelip hüjüm etdi. Indi hiç gaçara, busara, gidere ýeriňiz ýok. Ýa musulman boluň, ýa jizýe kabul ediň, ýa uruşa amada boluň ki leşgeri islam sizleriň üstüňize barýar. Eger sizler islamy kabul etmeseňiz, Jizýany kabul etmeseňiz, habardar boluň eý milleti Yrak we Eýran, amparatury Fars, habardar boluň! Men sizleriň mukabylyňyza şu rakam bir leşger bilen geldim ki, bu leşgeri islamyň özi, jamy şehadaty, Allanyň ýolunda tikge-tikge we bölek-bölek we parça-parça bolup ganyny dökdürip şehit bolmaklygy şu rakam dost tutýar hem çynaýki sizler şeraby dost tutýarsyňyz diýdi. Subhanallah diýiň bawazy bilen. Hem çünki sizler zindeligi dost tutýarsyňyz. Jany şiriniňizi kança dost tutýarsyňyz. Olardan göre zyýadarak biziň leşgerimiz, islamyň leşgeri jamy şahadaty bularyň öz dost tutýar diýdi. We bularyň özi ahyrete, jennete, Allah subhanahu we taalaň didaryna şunça şowk etýär, kança ki sizler dünýäniň nazu nimetlerine, dünýäniň kasr-u bildinglerine, dünýäniň bag-u miwejatlaryna, dünýäniň aýal-u kenizlerine şowk etýärsiňiz, olardan görä bular ahyretiň nimetlerine, Allah taalaň didaryna şowk etýär. Şu rakam neperler bilen men sizleriň mukabylyňyza geldim diýdi. Subhanallah diýiň awazy bilen. Wagtyky bul peýamy eşdenden soň we bul leşgeri islamyň serdarlary bul mantykalara barandan soň mantykalaryň ekserisi teslim boldular we gelip jizýe kabul etdiler, sulh etdiler. Bil ahyra Hiranyň tamamy Karýajatlary, tamamy ahalylary, uzak we ýakyn merkeziýeti we gerdu-nawahylary hemmesi Yslamyň kalamrawuna geldi, baýrak Yslamyň tagtyna dahyl boldy. Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu Ka'ka ibn Amr razyýallahu taala anhuny Hiraga wali mukarrar etdi we özleri Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala farmany bilen Eýranyň paýtagtyna tarap hüjüm etmeli boldy Allahu Ekber diýiň awazy belent. Inşaallahul aziz galan wakyalary aýynda mejlisde huzurlaryňyzda beýan ederis. Allah subhanahu we taala hemmelerimize bul taryhy iman afruz, rawnak afruz wakyalary ki bizlerge beýan bolýar. Taryhyň kitaplarynda çaň basyp ýatyr. Elhamdülillah silsile be silsile beýan bolup dur. Bulary öz diri-dumaglarymyzda saklap we hamçunan sap bolan resanalardan dubara sibara bar-bar eşidip, öz niýakanlarymyzyň, öz öten buzrugwarlarymyzyň, imamlarymyzyň, sahabalarymyzyň, leşgeri sadry islamyň karnamalaryny ýatlarymyzda saklap, imanymyzy, gaýratymyzy, şahamatymyzy joşa getirip, islamymyzdan, Kuranymyzdan, dinimizden, mesjid-u medresämizden, ulama-u tulabalarymyzdan difa edip, gaýratmendana, abrumendana, izzetmendana zindelik etmeklik Allah Taala nesip etsin. Al-islamu ya'lu we la yu'la aleyh. Islam hemişe serbuland hiç bilen nakam bolmaýar. Görüp otyrsyň 40 ýyllap Afganistan milleti Afganistanyň üstüne Her kysym ketdeken amperaturlar hüjüm etdi. Lekin gaýraty imanyň berekedi tiki, küfrüň mukabalasynda gerdeni teslimi ham etmedi. 40 ýyllap gan dökdüler. 40 ýyllap jowanlaryny gurban etdiler. 40 ýyllap aýallar biwe boldy. Perzentler ýetim boldy. We hemçinan Howlular, jaýlar, kasyrlar, bildingler hemmesi tahryp boldy. Amma iman we Kurany elden bermän durdular. Alhamdulillah bu gün görüp otyrsyňyz ki, Islamyň baýragy serbulant bolup, tamamy amfaratury kufr Afganistanda şikest diýip, nist u nabut bolup gitdi bu gün baýrak Islamyň aşagynda serbulant ýaşap otyrys. Alhamdulillah diýiň hemmeleriňiz bawazy bilen. Hiç bir küfrüň dahalaty ýok. Hiç bir küfrüň huzury ýok. Hiç bir kafiriň işgali ýok biziň memleketimizde. Tamamy 280 kişweriň hemmesi milleti mazlumy Afganistanyň gaýraty imanysyna sabak aldy subhanallah diýip awazy beren. Ana şul imtihanyň ozy şu pillan bizleriň Palestindäki Gazadaky musulmanlar musulman doganlarymyzyň üstüne gelip otyr. Ki bir welaýat tamamy amparatury jahan bilen mukabele edip otyr Allahu Ekber diň bawazy bilen. 50 müň nefer şehit berdi. 50 müň nefer. Bir ýarym nefer zahmi berdi. We kança-ha million neperleriniň özi awara boldy. Kança-ha ýagşy-ýagşy kasyrlary, bildingler weýran boldy. Lekin halaça seňňeri goýberen ýoklar. Ismail Haniýe rahimallah şehit boldy ketdeken serperesti. Onuň yzyndaky Ýahýa Sinwar rahimehullah şehit boldy. Ketde-ketde edermen reisleri şehit bolup gidip otyr. Amma onuň jaýyna ýene hem kaýmakam çykyp, dowam berip otyr. Israil mel'un elan edipdi ki, zarfy üç günüň içinde Falestin we Gazany tasallut edip, Hamas müjahitlerini nist-u nabud ederin diýip, amma bir ýyldan aşdy, hala çenlin Gazany alybam bilen ýok. We mujahitler nist-u nabudam edip bilen ýok Allahu Ekber diýiň bawazy bilen. Inşaallahul aziz kufryň, ýahudyň, Israiliň şikesti ýakyn geldi. Men şu gün habarda eşitdim. Her kimiki garynja garynjanyň özi ajaly ýetse ganat baglar diýär. Netanýahu bedbagt şu gün elan etdi ki, bizler Falestin we Gazzany indi fath etjek eger Huda hem şular bilen bile bolsa diýdi nauzubillahi min zalik. Ana şu gürrüňi agzyndan şu gün öz elanda çykaran ekeni. Ulama buzrugwadyr aýtdy ki, bul ganat baglady indi halak bolýar diýdi. Dua ediň ki Allah Taala nist nabud etsin. Firaun hudaýlyk dawasyny etdi, halak boldy. Nemrut hudaýlyk dawasyny etdi, halak boldy. Buhtun Nasr Şeddat hudaýlyk dawasyny etdi, halak boldy. Bu gün Netanyahu hem hudaýlyk dawasyny edip otyr. Huda hem eger Falastinler bilen bile bolsa hem Falastine biz şikest berjek, ony üstüne abud etjek diýer. Lekin Allah Taala eger şikest bereýin diýse, Hazarha bir rakam amperatorlary peşşäniň tawassuty bilen, ababiliň tawassuty bilen, zaif zaif mahluklaryň tawassutyna şikest bermekle Allah Tagalaň özi kadyr. Hemmeleriňizden dua derhast beripdirler. Mujahitler we hemçen buzrugwarlarymyz, rahbarlarymyz we Sarfarastlarymyz we hemçe ulema-i kiramlar tamamy milletden dua derhast edipdirler. Hemmeleriňiz inşallah farz namazyň yzyndan ihlas bilen Durud Şerif okyp dua ediň. Allah Subhanahu we Teala hem çynaniki Afganistanda biziň milletimizde küfre şikest berdi. Şunuň şekilli gerçi Israiliň tarafdarlary görüp otyrsyňyz Paransa, Alman, Amerika, Bartaniýa, tamam Urufaýy Huwa Amerikaýy kişwerler ki hemmesi super takat özlerini tanyp ýörler, lekin ähli Gazzanyň Allasy bar, olaryň gözüniň ýaşy bar, säherhizlik dualary bar we sizler şekilli göz ýaş edip hakyna dua etýän musulman doganlary bar, inşaallahul aziz şehit bolarlar, gan dökerler, lekin hiç birlasynda rişeken edip bilmiýor, al islamu ýalu we la ýula aleýh, Allah subhanahu we taala ha milleti Afganistan şekilli Palestin we ahli Gazzaga hem kafiriň sahyýunistiň zulmundan nejat berip islamyň baýragynyň aşagynda serbulent bolup ýaşamaklyk olarga hem nesip edaýadyr. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun we selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Rabbena tekabbel minna inneke entes semiul alim we tub aleyna inneke entet tevvabur rahim.